Fehwetçima filan challenge'ımızı devam ederiz. Bugünkü challenge'ımız bagşymyzy tanamak. Şeýle soralar bar. Fehwetçimaýyň iň gowran sporty. Рыбалка, balyk tutmak. Ничего, нормальный конь. Зачетный. Iň gowran kinoňyz. En gowran kinom. Onu men nähilek diýen. Her gün her hilek kino, janrda kino gowran. Şu gün näme görerdin? Şu gün? Şu gün. Ey bilmedim. Bilemem. görjek Böyle var. bunu onu komentarda bize maslahat bersinler näme Masat kino görmek. beraýyn hava, böyle. Iň gowran aýdymyň. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Sono un italiano. Iň gowran maşyn brendin. Ford, BMW, Genesis. Böyle şol üçünden birini taýlamar bolsa? Yani şol üçün sayladım ya. Iň gowran eşik brendin. Neme? Dolce Gabbana, Stefano Ricci, Versace. Barın. Iň gowran suw. Arasa suw. Iň gowran dinjalmana kafe restoranyňyz. Imperial Royal. Imperial Royal. Iň gowran rapçiňiz. SAP. Iň gowran futbolistiňiz. Men futbola gyzmaýana. Şoň üçinem ädir oyun plan diýmeýin. Futbola gyzy bilemok. Iň gowran baýetçiňiz. Makhachev. Aýylyk näme? Chimayev mi? Ýok, Sarukan. Conor mi? Sarukan näme? Sarukan Mara. Olun tek olur öýüne däle. Düşündim. Iň gowran parfümüňiz. Duhy. Zegna Iris. Iň gowran dinjalma Sowda merkeziňiz. Hemmesem gowy. Hemmesem. O sebäbi dinjaş merkezi diýip bolup gidýär hemmesem. Iň gowran kurorduňyz. Arçmanam gowy, Molla Garada gowy, Bayram Alla gowy, Awada Daqyda gowy, onuň Farab. Farabam gowy, söz ýok. Ay umuman ady kurort bola baram gowyna gidip göremok. Iň gowran sagat brendiňiz. Tissot. Şeýlelik bilen soralarymyz dinni. Inni muştaklardan haýyşymyz kommentarda öz soralar